Garyp bolup el sermedim namarda. Ýa mes bolup doklugymdan gusmadym. Eý Allam dilegim ýer gök arada indem pes ýa mes etmäwer kysmatym. Eziz Allam senden dilegim şudur. Ruhum beýik bolsun göwnümde peslik. Nygmatdan semremek ýetiräýsede ýol berme ýakamdan tutmasyn meslik. Durmuş pikir edişimçe däl eken. Käsi adam, käsi ýöne san eken. Çyn ýürekden söýýänlerem bar ýaly, ýalandan söýýänler juda kän eken. Bu bir durmuş munda köp zat bolup dur. Ýandak gülläp otyr, bägül solup dur. Saňa akyl berýär iň samsyk adam, iň akylly adam akyl alyp dur. Adamlar, saglykda baryp gelşiň. Dünýe öter baryp geleniň galar. Bir dem ganymatdyr oýnap gülüşiň, Ahyry aglar sen, güleniň galar. Duçar edip ýeserinden ýesere, Wezipedir kesel goşýan kesele. Kürsä münmek aňrybaşy kyn iş däl, Soň sag-aman düşmekde bar mesele.